Garaşy mardan Aşgabatda gatnaýan taksistler bilen bir gün mara gitdim de. Şonu minnim bolenjigim senem ölümün nürdümü diýdi. Ýok agam diýdim men başga ýer minirdi. Ýa-ni düşünmedim diýdim. Brato ölü näme bolýar diýdim. Garaşy ölüň näme digini aýdaýyn. Ölü şu bolýar. Stayankada bilýärmi durýara eline bir log alyp. Aslında maşynam ýoklay. Aslında maşyna ýok. Mara iki adam, üç adam çärje gitseňe mesele ýok. Şowra adam hemme ýere gidýär o. Hayran galýan mümkin näle hemme ýere gidýär. Soňam gelýän, mysal üçin bardyň şo ölüň ýanyna, ýa-ni taksistler diýär da bir ýerine şo klient alýana ölüýär. Barýan bolyn, seni satýar, kredit ýan taksistlere. Seni ýakydip satýar. İki adam senem dostum bilen baran bolsaň mysal üçin, sen dost bu maşyna min mara bolsaň senem ikimiz bir ýol şu dostum bilen bilegç. Ýok, ykbalyň aýyrmadyk dostlugyny ýa-ni taksis ölü aýyrýar o. Gün aýyr maşyna ýükleýär o.